Sevgili izleyiciler, biz kardeşimiz Olya Sylapowa bilen yeride şekil geçiren goşguyumuz va şoň oğlan görnüş toyly öz şahirimizin ki Olyan okumaly yerlerinem HALYPA'ň usta şahirin sözlerini seyredip men yazdım. Äder bilelikde de onu şekile geçirdik. Şu acayip goşguyum. Yeride canlı sesle size dinlemeye mümkünçülükleri diyes. Dinlen, lezzet alın, govoy komentaryalar yazın deyip hayşe diyes canlı sesimin azaları. Gammar doğrudan hem şu fırsattan peydalanıp şu bir de seyredýän, bir de gorlaw berýän müştoklarymyza aýratýan köp ýüregim bilen sağ bolsun aýdasym elýär goý olaryň janlar sağ bolsun başlary dik gözüni işler rowaj alsyn. Ähli taliplerimizden okuwlaryna diňe üstünlikler gazansynlar. Ähli arzuwlarym hasyl bolsun. Köp sağ olun. Yani Mahriban agzalar biz siz şeýle söýýäs. Şeýle hormatlaýýas. Siz üçin her hepden 6 bazar günleri, beýin şurlary siz üçin ýörüýte video operatorlarla uşunýaly oğudan kafeýalaryňyzda aýratynam biziň köp ýazylarymyz nesip bolsa Ulubba kafeýamyzda geçer. İnşallah gepleşiklerimiz hem kimi çağırmalygyna ýazýaňyz, hemmesini gedekligine çağırırys, ýazarlarymyz hem ken gedekleştirip goýarys. İnşallah hemmesini de tomaşa edersiniz. Innem ýankaýdan goşguyumyzy size ýerine ýetirip berýäs. Henillerim aýynjalyksız gögünne meniň saňa aýdylmadyk şu sözüm geçmişimden döwlük galan dügünle meniň saňa aýdylmadyk şu sözüm görseňizde bu bolşumyň geňligin bir garaýşa boglupdy deňlerim çekinjegim bilýär utanjoňlugym meniň saňa aýdylmadyk şol sözüm. Akbal meni görnireden çıkardı. Senin bana aýtmadyk şo sözüm. Belki aýdan bolsaň durmuş çatardy. Senin bana aýtmadyk şo sözüm. Ahmır diýjek bolsam kada gelen hok. Arman diýjek bolsam olum bolun hok. Ýaşlygymmy, ýalňyşymmy bilemok. Meniň saňa aýdylmadyk şo sözüm. Seyrederdim. Menem onu duyordum. Hatsadan soň öýdüp soňkam görerdim. Aýdan bolsaň belki menem aýdardım. Senin bana aýtmadyk şo sözüm. Elwan ýalyk güles ýakanda galdy. Arzuwlarym ogryň bakanda galdy. 18 ýaşly baharda galdy. Meniň saňa aýtmadyk şol sözüm. Belki menem beýle daşa çykmadım. Aýralygyň azatyny çekmedim. Ogluma da sen adyňy dakmadım. Senin bana aýdylmadyk şo sözüm. Şondan bäri bahar gelse her gezek duýularma ganat gerek, ser gerek. Her goşguyumdan jyklap gitýär bir gezek meniň saňa aýtmadyk şol sözüm. Ondan beri nece baharlar ötdi. Onsoň özgü ýigit diýdini çökdi. Senden garaşanym şol ýigit aýtdy. Ýygradykdan aýdylmadyk şo sözüm. Söýge taqdim edip çökýärinde ýyza. 50 ýaşa ýetip garadym aýza. Inni meňe oglum aýdýa başyr gyza. Meniň saňa aýtmadyk şol sözüm. Bir şen boldy, hyýallardan çykmaga, behbit bolsun, dert bolsa da çekmäge, bir ömürlük alham merde akbala edidim. Meniň saňa aýtmadyk şol sözüm. Dogry aýtýan, hyýallardan çykmady. Indi kiýejem bir-birige bakmady. Ýatlamady. Hemem köýen akbady. Hemem maňa aýtmadyk şo sözüm.
Köp sağ olun. Olya Sylapowa minnetdarlyk duyýas.